اختيار دولتنا بقرار واللي دولتنا قوان تركمن ديارنا قانون بيننا اختيار اللي دولتنا قوان تركمن ديارنا قانون بيننا اختيار اللي دولتنا قوان تركمن ديارنا ديارم ديارم يمن ديارم Kalkınışlı devre yankal diyarım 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 yanlan diyarım Kalkınışlı devre yankal diyarım El halin dünyada meşhurdan meşhur Bir tarafın hazır, bir yanın zeyhun Mitriyali güller, asıl yardidun Avadana buğan, Türkmen diyarım Mitriyali güller, asıl yardidun Avadana buğan, Türkmen diyarım Diyarım diyarım, yanlan diyarım Kalkınışlı devre, yankal diyarım Diyarım diyarım, yanlan diyarım Kalkınışlı devre yankal diyarım heykel avadan yurdum milliyetin otuna Kırıdar herkim Dutar tarihali Davaran görpin Dutarına kuvan Türkmen diyarım Dutar tarihali Davaran görpin Dutarına kuvan Türkmen diyarım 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 Yanlan diyarım Dutarına kuvan Türkmen diyarım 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 yanlan diyarım Tutarına kuvan Türkmen diyarım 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 yanlan diyarım Arkadağı sevdarı kuvan diyarım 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 yanlan diyarım Arkadağı sevdarı kuvan diyarım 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 yanlan diyarım Arkadağı sevdarı kuvan diyarım Arkadağı sevdarı kuvan diyarım Arkadağı sevdarı kuvan diyarım Assalamu alaykum. Berqarar döwletiň täze eýamynyň galkynjy döwrüniň mehriban adamlary. Salam alaykum. Şu diyarymyzyň gadarly aýdym saat muşdoklary. Hormatly mehmanlar, Türkmenistanyň prezidentini eglan eden, Türkmeniň altyn asyr bäsleşiginiň çäklerine geçirilýän Ýanglan ýarym telebäsleşiginiň Balkan welaýat tapgyryny siziň ähliňizi hoş gördük. Ýanglan ýarym telebäsleşigine gatnaşýan höwetçi aýdymçy ýaşlarymyz üçin gahryman arkadagly serdarymyzyň halkara derejesine alyp barýan beýik işlerini, watanymyzda bolup geçýän şöhratly wakalary wasp etmek, Türkmeniň gadymdan gelýän milli aýdymsasyň otun dünýä ýaymak iň bir mukaddes däpleriniň birine uruly. Howa, halkymyzyň ýürek söýgüsinden dören belin şygar bilen atlandyrylan, halkyň arkadagy zamanasy ýerine geçirilýän Ýanglan ýarym telebäsleşiginiň çäklerine ýanglanjak aýdym satlary dinlemek biziň üçin diýsen buýsançly. Aşgabat şäheri welaýatlary boýunça geçirilýän tapgyry bugün döwrüň şöhratly wakalaryna baý, bagtyýar mekandan hormatly prezidentimizin adyna tükenmez arkyşlar besleýän Bahry Hazaryň gözel kenaryndan gadymy Balkan topragyny dowam edýär. Edi dileşler, gelin aýdyr bolsa, Ýanglan ýarym telebäsleşigine atnaşýan ýaş aýdymçylarymyza adalatly baka berjek emin agdalar bilen tanış bolalım. Türkmenistanyň halk artisti Atajan Berdiýew.
Türkmenistanyň halk artisti Läli Begnazarova. Türkmenistanyň halk artisti Suhan Merdi Oradberdiýew. Türkmenistanyň atgadyran artisti Dursun Cemal Gazakow. Türkmenistanyň atgadyran artisti Ilşat Anmehmedow. Türkmenistanyň atgadyran jurnalisti Tädegül Nurmehmedow. Şeýlede Türkmenistanyň halk artisti Emiller toporunyň başlygy Kerim Elyasow. Şunki ýanglan ýarym telewiziýasyny Balkan Welaýat Medeniýet Müdürlüginiň birleşen sadanlarlar topory sadanlarlyk edýär çeper ýol başçysy Döwlet Durdyýew. Inne bolsa mehriban ýerleşler edip tomaşaçylar sahnamyda ilkinji aýdymçyny çağırmak üçin kardeşlerimiz Derya bilen Uğulyk Cemaly söz geçirýär. Mehribanlar häzir bugünkü ýanglan ýarym telewiziýasyna ilkinji çykyş etjek aýdymçymyzy öz ýanymyza çağıralyň. Eziýetler, mehriban tamaşaçylarym. Bugünkü ýanglan ýarym 2020 bäsleşiginiň ilkinji çykyş etjek aýdymçysy Gumdağ şäher Medeniýet merkeziniň höwüsçi aýdymçysy Gülkamar Sarbaýewa. Gülkamar, biz siz bugünkü bäsleşigimizi hoş gördük. Köp sağ olun. Men Sarbaýewa Gülkamar Gumdağ şäherinden gatnaşjy. Ýanglan ýarym telewiziýasynyň welaýat saýlama tapgyryna gatnaşmak maňa da miýetler etdi. Men muňa diýsem begen ýaryn, buýsan ýaryn. Bize şu mümkinçilikleri döretip beren. Mehriban hem de gahrman arkadagy serdarymyzyň, janynyň sag, başynyň dik, tutýan tutumly işleriniň elmida marawat almagyny tüýsüregimden arzu edýärin. Onda näme Gülkamar? Sahnama size garaşýa, üstünlük arzu edýäs. Köp sağ olun. Mehriban ýerleşler geliň hemmämiz bilelikde ýanglan ýarym telewiziýasyna ilkinji çykyş etjek aýdymçymyzy hemmämiz bilelikde garşylalyň.
bereketli toprağıma izilmez bahar yağdın. Arkadağı vazbedi yere kazallarımın ovadi ya kazallarımın ovadi. Gadarly watandaşlar, Gülkamar Sarbaýewaň ýerine ýetiren aýdymyny özüniň synyny hemde halipa maslahatlaryny bermekle üçin uly hormat bilen Türkmenistanyň halk artisti Läle Begnazarowa hormat bilen söz geçirýär. Salam alik, mehriban halipalar, mehriban watandaşlar. Bizim yurdumuz aýdymy, sada, baý ýurt. Bulam näme? Bizim yurdumyzyň parahatlygynyň, asuwdulygyndan, gözelliginden nişan. Gahrman arkadagly serdarymyz hemişe öz watany üçin, öz halky üçin şeýle owdurlyklary, şeýle gözellikleri, şeýle parahatlygy bize teşkis berip dur. Şu fursatda gahrman arkadagymyza, halipa arkadagymyza, arkadagly serdarymyza, hormatly prezidentimize tüýsüremden sag bolsun aýdýan. Jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutýan, tutjak, tutumly işler hemişe rewaçlyklary weslensin. Toýlamydan toýlaşsyn. Ha, ilkinji aýdymçymyz Gülkamarjygymy çykyş etdi, elbetde halk aýdymyzy ýerine ýetirdi. Geler sennip, elbetde bunam gowja ýerine ýetirdi. Ýöne heniz ilkinji gedek sahna çykýany ilki bilen bildirdi. Adajyk ýanky hojaň diýişýäli. Elbetde taplanmaly, halipalary dinlemeli, öwrenmeli, kenda öwrenmeli. Sebäbi hiç sanatyň aňyrsynda çykmak ýok. Hemişe öwrenmeli bolýar. Sana üstünlük ardy öýdýän. Köp sag bolun. Mehriban ýerleşler, gadarly watandaşlar. Gülkamar Sarbaýewaň ýerine ýetiren aýdymyny emin agdalarymyzyň beren bahalary bilen gelin ähliýimizle tanyş bolalım. 10 9 9 10 10 10 10 Jemi 68 Gülkamar gutlaýar. Bäteşikde baýraklar nasip bolmagy ardy öýdýär. Sag bolun. Mehriban tomoşaçylar, sahnamyda innik aýdymçymyz çagyrýar, gärdeşlerimiz Derya bilen Uğurluq Cemala söz geçirýär. Inniki çykyş etjek aýdymçymyzy biz siz bilen tanış edýär. Häzir inniki çykyş etjek aýdymçymyz Etrek Etrap Medeniýet Merkeziniň höwetçi aýdymçysy Umit Murat Gylşmuradow. Umit Murat buňky bätleşigimizde biz sizi hoş gördük. Sağ olun. Arkadaşlar serdarymyz jan sağ, il bähfitli, yurt ahmetli alyp baran işleri hemişe rewaçlyklara wetlensin. Köp sağ bolun Umit Murat, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Umit Murat'a üstünlük arzu edip mehriban ýerleşler uly hormat bilen sahnamyza çagyrýar. Umit Murat sahna size garaşýar. Bir yerde koydu ah yâre leylime leylime bir ata aşık men birde gözülüm yanım ay
birde Devletkarın görfemdi erteni Hak yağışı yarınmış devlet derteni Dünyada feymişe dikiklerteni Ah yâre Bir ata aşık min birde gözülü yanım liyim Ay Gel gülüm gel ayım gel gülüm Bir ata aşık min birde gözülü yanım liyim Ay bize kıyametlik bolun koçugit Hay bize kıyametlik bolun koçugit Atma at atama alad eylegin eylegin Hüy arzayını salın koçugit bitirdi Vah vah ha Atma at atama alad eylegin eylegin Umit Murat Kılıçmuradyň ýerine ýetiren aýdym üçin özüniň syýyny halipalyk maslahatyny bermek üçin Türkmenistanyň atgyzynyň artisti Ilşat Annamamedov söz geçirýär. Assalamu alaykum mehriban adamlar. Hemmeňizi hoş gördüm hormatly halipalar. Halipalaryň ýyl goýkydan aýdymlaryny şular ýaly owadan sahnada owadan görnüşini ýerine ýetirýärler. Umit Murat, ilk bilen sana men şul aýdym saz ýolla üstünlükleri tüýsürümden ardy edýän. Aýdýan aýdymlaryňyz ýerine ýetirişiňizde söz ýok. Halipamyz Nurberdi Gulufoň aýdymlaryny aýdýaňyz, ýerine ýetirişinde de gowy ýerine ýetirýäňiz. Hawa. Size şu sunuw dälemine uly üstünlükler tüýsürümden ardy edýän. Mehriban illeşer edi tomoşaçylar, aýdymçy Ýigmet Umit Murat Kılıçmuradowyň ýerine ýetiren aýdym üçin eminler toporunyň beren bakalary bilen geliň tanış bolalım. 9 10 9 10 10 10 10 Baha Jimmy 68 bolly. Umit Murat sana sunuw däleminde üstünlük ardy edýär. Sağ olun. Bätleşmedi, gyzgalaňly ýagdaýda dowam edýär. Indi aýdymçyny sahnamda çağırmak üçin kärdeşlerime söz geçirýär. Anha görşüňiz ýaly biziň gapdalymyzdaky indik çykşetjek aýdymçymyz Türkmenistanyň Goranmak ministrliginiň Harby deňiz institutynyň deňizçi talebi Dawud Hümmedow. Dawud, biz sizi buňky bätleşigimizde hoş gördük. Sağ olun. Men Türkmenistanyň Goranmak ministrliginiň Harby deňiz institutynyň deňizçi talebi Dawud Hümmedow. Ýanglan diýarym 2020 telewiziýanyň welaýet saýlama tapgyryna gatnaşmak bagty maňa meýetler etdi. Ine şeýle ýaxşy arzuwlar bilen hormatly belen serkerde başymyzyň arkadagy serdarymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, ýyl wagtly alyp barýan işleriniň elmidama rawat bolmagyny tüýsüregimden arzuw edýärm. Garaşsyz baky tarap watanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentini, Türkmenistanyň ýaraglyk işleriniň belen serkerde başyna gulluk edýärm. Onda näme Dawud, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Sahnamy size garaşýa, üstünlük arzuw edýär. Sağ olun. Nerke gözüňi ýumyp ýa bakmagy, göz ýaşym fabryly tile gammagy.
hicran çekip bağrım yakmağın, bahay yakmağın. Saatilim bağı tile gelidir, benim yarım bağı tiline boy gelidir. Totu sen ödünü tödep sağlama. Sen gözüm yığıp ağlama. Ay gümbüldi taşını tar bağlama. Gül senin kıymağı tile. Hey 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 hey. Ey garibansın bugün vavanlık bilip, ayrılık birdine bağrını dilip. Yâre aşığının iki galının bilip bayi gel bilip. Saatilim bağı tile gelidir, benim yarım bağı tiline boy gelidir. Saatilim bağı tile gelidir, benim yarım bağı tiline boy gelidir. Durnumasın uçup baryan, nire kıssan yarsın ömür. Nire kıssan yansın ömür. Dursana min seni söyleyen, nire kıssan yarsın ömür. Nire kıssan yarsın ömür. Özgüsümü silkeyin, sabredene yok mu milin? Sabredene yok mu milin? Inni bolsa Davut Kumetov'un yerine aydym üçin Türkmenistan'ın halk artisti Kerim Ilyasova ulu hormat bilen söz geçirýär. Assalamu alaikum, mehriban adamlar. Ana şun görüşmedi ýaly birinji bilen hemmäňizi gutlaýas. Toleme orkestr ýerine ana halifalar, şular ýaly ýaşlary gollamaga geldiler. Ana bizim şun bir gow sebäp bilen bir gow howada bir dağın etegine bir biz üçün hemmämiz üçün ulluhan bagyt şu aydym dinlemek, saz dinlemek, ýaşlamady, şular ýaşlamady gownmak. Bu atlan aňarsyna ulluhan alada var. Bu aladany bizim halipamyz, gahrman arkadağymyz, arkadagy serdarymyz, watanymyz üçün, o gelejegimiz üçün aladalar edýärler. Şoň üçün gahrman arkadağymyza, arkadagy serdarymyza, medeniýet sunat işgärleriniň adyndan, şu ýaşlarymyzyň adyndan, hemme gatnaşan şu halifalaryň adyndan köp sag bolsun aýdýas. Goýjanlar sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Elmada şular ýaly bir gowy dawarlarda görüşmek her birimize miýesser etsin. Davut ana şu aýdymlaryny dinledik. Halifalarymyzyň aýdymlary aýdylanyna eýem şol gulagymyzda galanna. Şu ýekeji ýer kem bolsa eýem billerip durda. Ödün şu ýoly saýlamanyň özi gowy halifalarymyza hormat diýip düşünýär. Ýöne şu ýoly seň biraz inçerek bolýar da. Köp tejribe gerek, köp aýdym aýtmaly. O intak sen ýaş oglan, onuň ýanky bir bokurdokda edilýän tilsimler ol biraz kemirek gaýtdy. Onam köprek dinleseň sana üstünlük arzu edýär. O umytdan düşmeler elmedama o şular ýaly sahnalarda çykyş etmeň özi uly bagyt sana üstünlük arzu edýär. Tamam. Mehriban illäşler edi tomoşçular, aýdymçy gidime Davut Kumetowyň ýerine aýdym üçin emin agdalarymyň beren bakalary bilen gelin tanış bolalım. 9 10 10 10 10
Baha Jemi 67 bolly Davut Halipamyň aýdşýaly sana elmidama sunuga däleminde üstüne gardy edýär. Mehriban ýyleşler, gaderli watandaşlar. Ýagnan ýarym telewizýasymyzda gyzgalaňly ýagdaýda dowam edýär. Indi orta kärdeşlerimize uly hormat bilen söz geçirýär. Köp sağ olun hoca nefes dünya bugünkü ýaglan ýarym telewiziýasyna indiki çykyş etjek aýdymçymyz bilen biz sizi tanış edýär. Elbetde häzirki çykyş etjek aýdymçymyz Halipa wagşymyz bolan ýagny Türkmenistanyň halk artisti Recep Guly Kerimowyň ogly Kerim bugünkü bäsişimizde biz sizi hoş gördük. Sağ olun. Hormatly arkadaşlar, serdarymyň jany sağ, başlyk bolsun. Köp sağ olun Kerim. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bizem size şeýle ajaýyp pursatda üstünlük arzuwlap sizi sahnamyza ýollaýas. Sağ olun. Mehriban ýyleşler gelin. Hemme bilelikde Kerimfi garşylalyň. Ay tahir gelmiş bugün kimden güleyin Dardarım gördü koşulmay Yar bilen tüpü tutup devreta Ay rakipler mekrinden izleyip aman Aylara kakıp ay zorunan ay çalıp bugün ilim şadiyan vay şadiyan toppul güldür tüvazırdı kosulay Her biri ol biri sol biri Ay tahide rezalede tahiri almavlen aturdi koşulmay Ay bağma yerde rezan gördüm İkvası koku sapasırsın Ay halan toy tomasa gelsinip vay gelsinip senden hamar
soğuk durdu kızım ey kızım ey kızım ey ay halayla toy tomasa gelsinip vay gelsinip senin hava soğuk durdu kızım ey kızım ey kızım ey şöhratın billede elim cahana yasa arkadağlı sirdarım yasa sirdarım yasa sen gerek halkıma ata vatana yasa arkadağlı sirdarım yasa sen uluk yasa sen gerek halkına ata vatana yasa arkadağlı sen uluk yasa sen uluk yasa Indi orta mehriban yerleşler, gadarlı vatandaşlar. Kerim Kerim'in yerini yetiren aydımını ödünün sıyınını hemde Halipa maslahatlarını bermekle üçün Türkmenistan at kadının jurnalisti Täzegül Nur Memedova hormat bilen söz geçirýär. Salam aleykum mehriban adamlar, hormatly halipalar, edir ýaşlar. Inhe vatanymyza toylara ulaşýar. Halkyň arkadagly zamanasy ýylyna ýanglan diýarym telewätleşigi geçirilmegi bilen özünün 30 ýyllyk taryhyny ýazýar. Bide uly mümkinçilikler döredýän gahrman arkadagly serdarmyda biz tüý sürekden sag bolsun aýdýas. Goý gahrman arkadagly serdarmydyň jany sag ömrü uzak tutýan ähli tutumly işleri madama rowaj alsyn. Kerimçigim şeýle gowy aýdymy gowy ýerine ýetirdiň. Nurberdi Guluwyň ýolyny niçeme ýyllardan soň halk artistimiz Recep Ulu Kerimov şeýle öz boluşly ýoly bilen dowam edip bilipdir. Ine häzirki döwürde de ýaş nesiller hut oň öz perzendiniň dowam edip bilmegi biziň sulgatymyzyň çopon ýolunyň dowam edýänligini görkezýär. Şoň üçin şu maslahatlardan ugralyp geljekde haskem öz ýoluň bilen hem peder ýoluny saklap, hem özüň goşun dedip mehriban arkadagymyz aýdýar, sunugatyň kämillik çägi ýokdur diýär. Şoň üçin täze çemeleşip sunugatda özüň synap görmekligi men saňa maslahat berýän. Sünnükler hem raň bolsun, köp sag bol. Sağ olun. Mehriban ýerleşler, gadarly watandaşlar. Kerim Kerim'iň yerini ýetiren aýdymyny emin agdalarymyzyň beren bahalary bilen tanyş bolarym. 9 10 10 9 9 10 9 Jemi 66 aden boldy. Kerim sunuda elemenne elmadama üstüne arzu edýär ruhdan düşmenler. Indi orada mehriban ýerleşler edýär tomoşaçylar gelin o gowy edip el sarpyp sahnamyda indi kaýdym şeýin çagyralýar. Köp sağ olun, kardeşlerimiz Dünya Hocanepet. Mehribanlar, innik aydımçıyımız bilen tanış ediyaz. Bizim bugünkü bäsleşigimizde innik çykyş etjek aydımçıyımız Balkan welaýatynyň ýaşaýjysy Haly Babaýew. Haly, hoş gördük sizi. Sağ olun. Haly, ine häzir sahna çykmakan bir özüň bilen giňişleýin tanış etseň we öz ýürek buýsanjyňy ileşemide ýetiräýsen. Men Türkmen Maşetranyň Gulmaýak şäherçe medeniýet öýüniň aýdym sady bolwasty Babaýew Haly. Ýanglan diýarym 2022-nji ýyl telewäsleşiginiň welaýat taýlamy tapgyryna gatnaşmak bagty maňa da hem meýeser etdi. Spurtdan peýdalanyp bize şular ýaly ul sahnada çykyş etmäni mümkinçilikler döretip berýän gahrman arkadagymyda hem de arkadagy terdarymda köp sag bolsun aýdýas. Jan sag başlyk tutýan tutumly işler hemişe rowaj alsyn. Köp sağ olun Haly. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Onna Haly sahnaň merkezi size garaşýar. Sag olun.
gerek. Ay Türkişim dokunu on hatar volfon. Ay on hatar volfon gele çekti bir kıdırlan ağzımı ver volfon. Ey lağlı sova kırdan bolsun gece ben çekmene akmaya gerek. Hey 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 ha. Altından gümüşten alayı tanıyı gitlermin. Yen almalhan musanımı tasamin geley. Hiçimen çekmene gibi akmaya geley. Ay çayı atma faydara 60'tır yaşam. Yazın geleyim bir yaman tığdağı ağır düşüptür bu basam. Ey bu neler fikrim hele. Ay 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 ay. İçine düşüm gece ben çekmene akmaya gerek. Gece ben çekmene akmaya gerek. Çekmene gece ben nemaya gerek. Geyip aksa haladın, görenimden haladım. Gül gülkünü haladım, haladım, haladım. Ere vere vakyanit, ay lukmanit, lukmanit. Halin yerine etiren aydım üçün, özünün siyini vermez üçün, Türkmenistan'ın atqılının artisti Dursun Cemal Qadaqova söz veriyaz. Salam, hurmatly halipalar, hurmatly Amina balary, vatandaşlar. Balkan vilayetine ulusatlyk soğukun bilen Ýanglan diýarym telewiziýasy dowam edýär. Şu bätleşige gatnaşýan ýaşlaryň hemmesine üstünlük arzu edýän. Şu pursatda medeniýetimiziň, sunugatymyzyň haqqy onary, mehriban hem gahrman arkadağımda, arkadağlı terdarımda canın ta olmagyny, işinin rowaç bolmagyny, başynyň dik bolmagyny arzu edýän. Staknada çykyş edenjigimiz, hallyjigimiz gowaýdym aýtdy, halipalaryň ýolundan akmaýa gerek diýip. Elbetde jigim gowaýdym, gow ýerine ýetirdiň ýöne sözlerine üns berdik, keceweň çekmäne
diýdiňne çekmäge, kejebeň çekmäge akmaýy gerek. Jigim sana halipalardan maslaga dalap, sözlerine üns berip, kamilleşmeňi arzu edýän sana tunga dälemine ul üstünlükler yaranyň bolsun. Mehriban ýerleşler, gadarly watandaşlar. Haly Babaýewiň ýerine ýetiren aýdymyny emin agdalarymyň beren bahalary bilen tanışyp bolalım. 10, 9, 9, 9, 9, 9, 9. Jemi 64'e deň boldum. Haly sana elmedama sunuga dälemini aýdymsar älemini ul üstünlikler arzu edýär. Doğru. Indi kaydym şeň sahnanda çağırmak üçin orta kardeşlerimizi söz geçirýäs. Köp sag bolun hoja nefes dünýä. Indi bolsa mehriban ýerleşler, gadarly aýdymsa söýjileri. Indiki çykyş etjek aýdymçymyz bilen biz sizi tanış edýäs. Balkan welaýatynyň Serdar etrawynyň Tutlu Owa Medeniýet Merkeziniň höwüsçi aýdymçysy Öwüz Murat Ataýew. Öwüz Murat, bugünkü bähleşigimizde biz sizi hoş gördük. Sağ olun. Fırsatlardan feýdalanyp gahraman arkadagy Serdarymyň janysa ömrü uzak tutýan tutumly sır ilmi damyr wajalsyn. Köp sağ olun Öwüz Murat. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Onda näme? Sahnamy size garaşýa, rowaşlyk ýary bolsun. Sağ olun. Sana ardı halım söyleyin. Ey akşam sana ardı halım söyleyin. Ey yarın gülü geldi ödü gelmedi. Ey başımdan geçeni de yan eyleyin. Ey yarın gülü geldi ödü gelmedi. Ey fiyadıl bir parı boliptir. Til bolup daray boliptir. Eyni sebepden bağtım var boladı. Ey yarın gülü geldi ödü gelmedi. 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 Ha. Sünnetim olmuş bağlanım. Ey yarın gülü geldi ödü gelmedi. Saatinim gıydilir benim adıma. Bir ahırdım yanım yanar odıma. Ey Allah zan ödünü tüsladım Ali. Ey yarın gülü geldi ödü gelmedi. Ey can Allah zan ödünü
tüstadım ey yarın gül geldi ödi gelmedi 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 ay gelmedi vah ödü gelmedi ey kadir Allah'ını söyürdün gelinni dilber gelinni hasratından çıkar bağrım dilinni dilber dilinni canlar seni görmeni var ne rıhmın ne tezellin var benim de seni kim söyür yar bilinni dilber bilinni Aydym çygdymyz Öwgül Muradyň ýerine ýeten aýdym üçin özüniň halipa maslagyny bermek üçin Türkmenistanyň halk artisti Suhan Merdi oraz berdi we söz geçirýär. Assalamu alaykum, hormatly Balkan welaýatynyň ýaşaýjylary, hormatly sungat işçileri, halipalar, hemde Ýanglan diýarym telewizionine gatnaşan aýdymçylar hem sazananlar. Balkan welaýatynda Ýanglan diýarym telewizionine dowam edýär. Ýanglan diýarym telewizionine gelip inhe lezzet alyp otyrys hem degerli maslahatlamada berip bilýäs. Biziň şeýle ajaýyp ýurdumyz bar, bize arkadagymyz hemde arkadagy serdarymyz şeýle ajaýyp eşretli zamanany peşgeş berdi. Öwgül Murat şeýimiziň aýdym dinledik. Bir aýdym dinleýäňde bir lezzet alsaň da. Şu wagt mene lezzet alyp dinledim. Şu dinleýiji hasam aýdymyň gowy bolmagyny isleýärdi. Hazam şutaýda emin bolup oturýan bolyn, ýalňyşmanjyk aýtsa-da diýip soňuna çelni. Her bir sözüni, harpyny seredip oturýarsa, şoň üçin mene şu aýdymdan lezzet alyp bildim. Sana geljekde de uly üstünlükler arzu edýän, sunwat ýoluny şu görjegiň gowuluk bolsun, şeýle ajaýyp mümkinçilikden peýdalanyp Aydym sahabynyň hakkynlary, gahrman, arkadamyzyň, arkadagy serdarymyzyň jan sag bolsun, belent başy aman bolsun. Mehriban ýerleşler, gaderli watandaşlar, Öwgül Murat Ataýewiň ýerine ýetiren aýdymynyň emin agdalarymyzyň beren bahalary bilen tanyşyp bolalım. 9 10 10 10 9 10 10 Jem 60'dakda deň boldy. Öwgül Murat sünükler arzu edýär, ruhdan düşmeler. Sağ olun. Gaderli watandaşlar, Ýanglan ýarym telewizionine gyzgalaňly ýagdaýda dowam edýär. Uny hormat bilen kärdeşlerimiz Uduq Cemal bilen Derýa söz geçirýär. Mehribanlar, bugünkü Ýanglan diýarym 2022 bäýatlaşyňyz uluş şatlyk şowkuny bilen dowam edýär. Inhaky ýynaşyňyz ýaly biziň gapdalymyzda innik çykyş etjek aýdymçymyz Balkan welaýatynyň Balkanawa şäheriniň ýaşaýjysy Durdy Anaýew. Durdy, hoş gördük sizi bugün bäýatlaşyňyzda. Sag bolun. Şolar ýaly giň mümkinçiligi dölet beren owadan sahnalarda çykyş etmäne, öz ukybyň görkezmäne, halipa arkadagy serdarymyzyň jany sag bolsun, ähli tutumly işleri mundan beýlek rewaj alsyn. Köp sag bolun Durdy. Arzuwlaryňyz hatyrly bolsun. Onda näme? Sahnamy size garaşýar, rewajlyk arzu edýäs. Sag bolun. I
ötüp yağdı yakın nurları döküya bulutları döküp nurlar bulutları ay kışı ötüp yağdı yakın nurları döküya bulutları döküp nurlar bulutları ay kars faylansın kuşun alsın üter yanım ağıl salsın hey aydır bayırım diline bilsen şağla diner gürülleri diner şağla gürülleri aydır bayırım diline bilsen şağla diner gürülleri ne huryanları yürüyleri ay gel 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 ya huva ya Allah bağıtiyar eyledin de Türkmenlerine ülkesin bağıtiyar eyledin de Türkmenlerine ülkesin arka dağlı serdarıma Allah'ım sizi korusun ey Allah'ım sizi yalkasına ay alley alley canım can alley ey canlar sana ya yara haymen kurban al hey hop hop. Indi orta mehriban yerleşler, hormatly watandaşlar. Durda Anayfın yerini yetiren aydımının özünün halife maslahatlarını şeýle syýyna vermek üçin Türkmenistan halk artisti Atajan Berdiýew hormat bilen söz geçirýär. Assalamu alaykum hormatly ýerleşler, watandaşlar, halipalar. Balkan welaýatyna ýanglan ýarym telewäsleşigi öz işini dowam edip dur. İlk bilene hemme ýaşlary üstünlük arzu edýän gahrman arkadamyza, arkadagly serdarymyza köp sag bolsun aýdýan, jany sag bolsun alyp barýan ýyl ýurt bähwitli işlerim, elmadama rowaşlyklary weslensin, belent başy aman bolsun, goý biziň ýurdumyzda elmadama toýlar toy oluşsun. Ine biz hemme aýdymçylary synlap otyrs dogrudanam şu taýda emin agza bolup şolary dinläp baha berýär. Elbetde biziň üçin esasy zat näme bir zekinden zekinli ýaş aýdymçyny saýlamak bolup durýar. Näme şoň üçin hem berde bir näçe ýaşlar çykyş etdi. Elbetde pes baha berilenden sebäbi birazjyk sesi ýa-da urak bolýar. Ine durdy töwelimi gowy çykyş etdi. Sesi gowy ýanglandy, özüni sahnada anamla alyp bardy. Şoň üçin durdy men saňa näme gelecekde de sunuga däliminde saňa ululy üstünlükler arzu edýän mene öz ýanymdan saňa iň ýokary bahany goýdum. Saňa üstünlük arzu edýän. Köp sag ol halipa. Gaderli watandaşlar, Durda Anayfın yerini yetiren aydymyna emin agdalarymyzyň beren bahalary bilen tanyş bolalım. 10 Jemi 70'e deň bora durdy gutlaýasy ýürekden. Sag olun. Mehriban ýerleşler, kardeşlerimiz Derya bilen Uğur Cemaly söz geçirýär. Indiki sahna geçip çıkış edecek aydımçıyımızdan biz sizi tanış ediyat. Balkan welaýatynyň ýaşaýjysy Öwedif Ýakup. Ýakup buňky bätleşigimizde biz sizi hoş gördük. Assalamu alaykum hormatly adamlar, emin agdalar. Men Türkmen Deňiz Derýa ýollar agentliginiň ýanyňky Türkmenistanda döwlet gözegçilik administrasiýasynyň port kapitany gullugynyň port gözegçilik inspektory Öwedif Ýakup. Şiyanlan diyarım telewäsleşigine gatnaşýandygyma diýsen begenýän, begenjimiň çägi ýok. Äkli gatnaşýan deň duşlamada üstünlük arzu edýän. Şular ýalyk mümkinçilikler döret berýän gahrman, mehriban arkadagy serdarymyň jan sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutýan işler elmidama rowaj altyn. Köp sag bolun Ýakup, arzularyňyz hasyl bolsun. Onu näme? Ulu hormat bilen sizi sahnamyza çagyrýar.
Mehriban ýerleşler gelin hemmämiz bilelikde Yakup Öwözüfi garşylalyň. Sarın canım ısmarlam, cana dönerdi, men dönerdi, gel dönerdi. Kalam alıp onun adını yadardım, bak tükenmez destanım. Abi ya el beri. Açar bollum çivriyinin kulpunu, üç-dört eplep yanar başımın adilpini, o başıma yatlanım abi el beri. Sanlı diyer asay bollum önüne, onun önüne saat şeker şerbet onun sözüne, onun adına. Ay bir vıgız doğursun diysem önüne, aşığım yetmanım der. Vah bir can doğrusun diysem ödünü ödüne bağ bilen bostanım tükenmez destanım beri gel beri ay alle alle ay canım can alle
aycanlar sana yara min kurban alley Kuşku diyen vakka dalaydiyan coşuplara güller açyan zamanı Kadala aydiyan coşuplara güller açyan çağımı Bizi bahtiyar eden arka dağlı serdarımız Ay arka dağlı serdarımız Indi bolsa mehriban illeşler edip tomoşaçylar özüň synyny bermek üçin Türkmenistanyň halk artisti Lale Begnazar we uly hormat bilen söz berýär. Sağ olun. Töleme Balkan welaýatyna uly dipgin bilen uly dagara bilen ýanglan diýarym telewiýatleşigi dowam edip dur. Hemmämizem şoňa begenip gowanyp gollap dur. Yüreklerimiz joşup. Şeýerde ne Ýakup jigimiz töleme öňem gatnaşdy ýanglan diýarym telewiýatleşigine. Her gidegen gatnaşanlar şular ýaly joşgunly owadan aýdymlar aýdýany şuň hasam joşup ýerine ýetirdi. Sahnada özüni alyp barşam bir hili medeniýetli, erkin, ýylgyryp, aýdymyň bir heňine görä, depgine görä gow ýerine ýetirdi. Saňa hemişe sahnalarda üstünlük arzu edýän. Mehriban ýerleşler, gadarly watandaşlar, Ýakup Öwýazowyň ýerine ýetiren aýdymynyň emin agdalarymyzyň beren bahalary bilen tanyşyp bolalım. Bir agızdan 10, jemi 70'e den boldy. Indi kaýdym çeýini sahnamyza çağırmak üçin kärdeşlerimiz Uğurluq Cemal bilen Derya söz geçirýär. Köp sağ olun kärdeşlerimiz Dünya Hojanetep. Mehribanlar, bizim bugünkü bäýatleşigimiz ajab aýdym sadara wetenip şahatlykly ýagdaýda dowam edip dur. Ana hasyňyşyňyz ýaly bizim gapdalymyzdaky innik çykyş etjek aýdym şeýmez Balkan welaýatynyň Magtumul etrawynyň ýaşaýjysy Gurban Gelli Bayram Durduýew. Gurban Gelli, sizi hoş gördük. Sağ olun, hoş gördük. Ine şu pursatlardan peýdalanyp mehriban, gahryman arkadagy serdarymyza tüýs ýüregimden sag bolsun aýdýaryn. Goý gahryman arkadagy serdarymyzyň janyna başlyk tutýan tutumly işler elimde amara wajalsyn. Köp sağ olun Gurban Gelli. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Onda näme? Sahnamy size garaşýar, rowaşlyk arzu edýäs. Sağ olun. Yerden soğay almayı
Maral gelendir, suğa geledir. Ay ay ha ha. Hey ya! Ay İsmail'in beni yar, baştan yakıdır, yele yakıdır, vah yakasın Allah'lı yar, mercin dayak yiyip Öygüler bilir bağı yar, seyile şıkıyır. Aydak ayalım aralar. Ay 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 suğa geledi. Maral gelendir, suğa geledi. Ay ay ha. Aydak ayalım aralar. Ay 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 suğa geledi. Ay ay Seni göğün sadım, can aşkamadım. Seni aydım sadım, can aşkamadım. Aşıklığın aşımı seni, dünyanın rövşeni, can aşkamadım. Gurbaniyelin yerini yitiren aydımının Türkmenistan halk artisti Suhaniyet Oraderdiyev sıyını verir. Gurbaniyeli sağ ol bir hili sesinim ovadan gelişti. Kent plan yerinde plan oldu diğer yerler. Birazcık şu zukumu hatam üns versen galan yerin gowy şu arasındaki yankı suwa geledirdäki ediyen bokurduğundaki oyunun ören yerine düştü. Şonu başarması kıyın zatlar şolar. Sağ olun. Şoň üçin taýynlyk görenin bildirýär, bir hili şol aýdym üstüne köp işläniň bildirýär. Özüme gowy gördüm, hezil edip dinledim. Sana gelecekde ulu üstünlükler arzu ediyen. Sağ olun Galipa. Indi bolsa mehman illäşler edi tomaşaçylar Gurbaniyelden ýerine ýetiren aýdym üçin emin agdalarymyň beren bakalary bilen tanış bolalım. Bir agyldan 10 baka jemmi 70 Gurbaniyeli tüýtürekden gutlaýar. Mehman illäşler edi tomaşaçylar gelingni bolsa gow edip el şarpyp sahnamyda ahyrky aýdym şeýini çagyralım. Ulu hormat bilen Derya bilen Ulyk Cemala söz geçirýär. Köp sağ olun kardeşler. Mehriban iyileşler, edid vatandaşlar. Bugünkü bähleşimizin jemleýici çykyş etjek aýdymçysy bilen biz sizi tanış edýär. Ýagny Balkan welaýatynyň ýaşaýjysy Mehmet Kılıçev Balkan, Adam Balkan, Meskenen Balkan. Balkan, bugünkü bähleşimizde sizi hoş gördük. Sağ olun. Bize şun ýaly uly sahnalarda çykyş etmäne mümkinçilikler ötüp berýän mehriban, gahrman arka dağlı serdarımıza ululu sağ olsun aýdýan, arka dağlı serdarımızın tutýan tutumly işleri elmiden rowaj alsın. Köp sağ ol Balkan arzuwlaryňyz hatyl bolsun. Onda sizi haýal etmän sahnamyza ýolaýar. Garşylalyň mehriban iyileşler.
Emim yatıp ellenönür, halkta yine düran dönür. Arkadan serdar gelli, bekti gitmek erden önür. Emim yatıp ellenönür, halkta yine düran dönür. Arkadan serdar gelli. Arkadan serdarım, ak gülleri himaye. Devlet kuşu başında, taşında beş velayet. Arkadan serdarım, ak gülleri himaye. Devlet kuşu başında, taşında beş velayet. Doğamata doğan olup, asırlara roman olup, Bedir'de doğmaz olup, arkadan serdar gellik. Doğamata doğan olup, asırlara roman olup, Bedir'de doğmaz olup, arkadan serdar gellik. Arkadan serdarım, ak gülleri himayen. Devlet kuşu başında, taşında beş velayet. Arkadan serdarım, ak gülleri himayen. Devlet kuşu başında, taşında beş velayet. Arkadan serdarım, ak gülleri himayen. Devlet kuşu başında, taşında beş velayet. Arkadan serdarım, ak gülleri himayen. Devlet kuşu başında, taşında beş velayet. Arkadan serdarım, ak gülleri himayen. Devlet kuşu başında, taşında beş velayet. Bisleni bağ seyline seyran edin kız haysadır. Görvecek gitti kararım kararmanan haysadır. Totuğuştarlan sıpatli vafedin kız haysadır. Yarı dostlar bir göreyli mehrim anan haysadır. Edip tomoşaçylar, Balkanyň ýerine ýetiren aýdym üçin özüniň halipalyk maslahatyny bermek üçin Türkmenistanyň halk artisti Kerim Ilyasow söz geçirýär. Ana mehriban illeşler, Balkan welaýatyna şular ýaly ýaş zihinleri diňläp, joşup bir guwanyp oturmaň özi biziň hemmämiz üçin ullukan bagyt bolup durýar. Hemmämiz bilelikde şol aýdymçylaryň hemmesini o diňledik. Ana iň soňky jemleýdi aýdymçymyzam ana Balkan taýdan hökümini ana Balkan sen aýdymyny o diňledik. O ana şu eminlerim men bilen alalaşarym kadiýan mene bir kemsiz sen sahnada çykyp sahna düzgünüňi o aýdymda o edýän tilsimlerini o gowy baha berdim. Onuň ýene-de ödüm senne köp uğurly. Yankı aydımın birinci estrada, onun ikinci aydımında Halipamız Urt Yaku'nun äheňin gelip gidiýär, onun günnögör äheňlerim gelip gidiýär. Seninle mümkinçilik köp. Sana şoň üçin üstünlük arzu edýän, o jan saglyk, o elmidama şu arkadagymyzyň saýasynda, arkadagy serdarynyň saýasynda elmidama toy bayramlary şular ýaly joşgunly aýdymlar bilen çykyş etmeňi tüýsürekden arzu edýän. Sağ olun Halipa. Mehriban illeşler, edip tomoşaçlar. Gelingni bolsa, Balkanyň ýerine ýeten aýdym üçin Emin agdalarymyzyň beren bahalary bilen tanış bolalım. 10,
19 baha Jimmy 68 Balkan sana songa dälemin üstüne gardy edýär. Mehriban ýyllaşyr. Edi tomoşaçylar. Balkan welaýatyna geçirilen ýanglan ýarym telebäsleşigine 10 sany ýaş höwesçiň aýdymçylygymyz gatnaşdy. Olaň arasynda 3 sany aýdymçymyz 70 baha deň bolular. Häzir mümkin bolsa uly hormat bilen Emin agdalymyzdan haýyş edýär. Şol 3 sany 70 baha deň bolan aýdymçylygymyz ýene de özara bähtäşler. Soňra bolsa ýene de 2 sany ýeňjimiz saýlar. Ey yar, ad fikratlık kara yerin üstünde, vay üstünde. Söyme için alacak ece genliği. Ağlıyordan kara yerin üstünde, vay üstünde. Söyme için alacak ece genliği. Aydağ başına bay kop oturma yel yale can bibi. Ay bulut oynap vak çayları doluk fil yel yale can bibi. Ay senin toylu bay tomasana yel yale can bibi. Ay aç kuzunu vak kız bağrını soğal yaley boy bibi. Ay doğdu yazma anın zuhresi çın asay aduran müvin açıllı da minelzi asbodun ya reyhan müvin Ana mehriban ýyllaşlar, hemmämiz bir arasowada gow aýdym dinledik. Lezzet allyk, ýaşlamyzyň bir ösüp gelýänligini, ýaşlamyzyň bir watana bolan söýgüsini, milli sunatymyza bolan söýgüsini, şol çykyşlaryna biz şonu duýduk. Sebäbi biziň ýurdumyzda diňe medeniyette dälle al ähli ulgamlarda ösüşler dowam edýär. Sebäbi biziň ýurdumyz dünýäň ýüzünde dostlugyň mekany, dünýäň ýüzünde bir agzybirligiň mekany tanalýar. Bunun biziň gahrman arkadagly serdarymyz biziň hemmämize döredip berdi. Şoň üçin şolar ýaly ajaýyplyklar döredip beren gahrman arkadagly serdarymyza hemmämiziň adyndan köp sag bolsun aýdýas. Ana şeýdip ýaxşy arzuwlar bilenem ana 2 sany jemleýiji aýdymçymyzy oglan edýäs. Aýdymçylarymyzyň hemmesi hem gowy aýtdy. Biri-birinden gowy, ýöne näme bäsleşik bolýar. Haçan bir gowy zatlarda, haýyrly işlerde ýarşysaň, bäsleşseň şonu öňügdüşlik bolýar. Tunotun bäsleşi boldy. Şoň üçin ana 2 sany aýdymçymyzy häzir oglan edýäs. Birinji aýdymçymyz Durdy Annaýew. İkinji aýdymçymyz bolsa Ýakup Öwelew. Hemme gatnaşan ýaş aýdymçylarymyza üstünlük arzu edýäs. Indi bolsa ýanglan ýarym telebäsleşine gatnaşan ýaş höwetçiň aýdymçylarymyza hormatly prezidentiň adyndan sowgatlar gowuşurlar. Mehriban ýyllaşlar, gadarly watandaşlar, ine şoň bilenem ýanglan ýarym telebäsleşiginiň Balkan welaýaty boýunça tapgyry tamam boldy. Biz bäsleşigiň ýeňjilerine döwlet derejesine geçirijek jemleýiji tapgyryna da uly üstünlikler arzu edýäs. Goý halkyň arkadagy zamanasy atly ýylymyzda aýdym sabyň owazy belentden ýanglanyp dursun. Şeýlede şu bagtyýar pursatda biz ýaşlara işläp zähmet çekmäge, hajylarymyz artdyrmaga, ajaýyp şert mümkinçilikler döredip berýän gahrman arkadagly serdarymyza ak ýüreklerden alkyşlar aýdýar. Goý gahrman arkadagly serdarymyzyň jany sag.
başı belen medeniyet göz sunugat barada alıp barayan işleri elmidama rovaşıkları vesensin. Yine de toylu günlerde görüşençek. Hoş, sağ olun.